Esenlikler, illeşler, hemmelere. Bugün geçenki eden saparağı bilen, ondan sonra saparağının ýeke eden çykyşlaryna baglylykda ýene biraz meniň öz pikirlerimi paýlaşmak isleýärin. Sebäbi bizem şol ýerde, şo sredada ýetişen adamlar, ýani mektepler aýdyp geçdi-de saparağa. Bizem şo mekteplerde okap geçdik. Şoň üçin biziň hem aýtmak, pikirlerimizi paýlaşmak borjumuz bar diýip hasap edýin. Indi bunu aýtmazdan öňürti şuňky gelip ýeten derejämiz bar-da biziň türkmen halkynyň gaty erwet bir ýok bolup gitmegiň öň syrasynda diýip aýdaly. Hatda şuňky ýagdaýlarymyz iň şanysymyzyň iň soňky sınırlary diýip aýdaly. Belki de bundan soňra ýene bir 5-10 ýyldan soňra hiç şeýle şanysymyzyň bolmazlygy gaty ahtimaly uludur, ýüksekdir. Bunuň hem sebäbini şundan görýärin. Biziň ýedek parçamyz ýokdur. Ýani zapaska diýärsen, maşyn süren wagtymyz tüger ýarlaýanda bir çalşar ýaly zapaska goýýandyrlar arkasynda. Biziň türkmen halkynyň zapaskasy ýok. Iň soňky parçamyz şuňky ortağa çykan halky şu durumdan, şu gelip ýeten ýagdaýymyzdan halas etjek bolunýan bir gidijek ýukajyk bir gatlak bar. Şo gatlak bilen şu ýurdy öz halkymyzy, topragymyzy halas edip bilenimiz bolmasa da ýedek parçamyz gutarýar ýurtdaşlar. Bunu da belki gorkunçam bolsa, belki de umyt kesiji diýip hem alyp bilersiňiz. Ýöne pikir edişim şeýle, meniň görüşüm belki ýalňyşam bolup biler. Belki de siziň öz bilýän zatlaryňyz bardyr. Belki ýedek parçaňyz siziň bardyr. Ýöne bunu ýene geçenki günlerde de ýedek parçamyzyň ýokdugyny görýärse, ine merdan ýerleşimidi, ýani kemine ýerleşimidi. Ortadan gyl sowran ýalaky sowurup aldylar. Keminäniň ýedek parçasy barmy? Hä, biz keminäniň ýerini doldurmagyna çalyşýarys. Güýjümizden ýetdiginde. Bu hereketi de dowam ederiz öz ýerimizde. Ýöne merdanyň ýedek parçasy ýokdur. Ve ol gitdi, emma halkdan biz garaşýardyk da halkdanam, onuň ýakyn howsarlaryndan da garaşýardyk. Merdan hakynda, merdanyň çykarylmagy hakynda, aramda gaýdyp gelmegi hakynda gurrun edilmegini isleýärdik. Ýöne bu neçendi şu adajyk bir gatlagyň içerisinde bolmasa başga bir ýerlerden ses eşitmedik dogusy. O da bir gynandyrjy, ýani merdan şu 4-5 ýylyň içerisinde ähli eden ihlasyny, ähli bilimini, ähli düşünjesini şu halka, ýani şu ildeşlerimize şu kynçylyk çekýän, şu rejimden zorluk çekýän, mejburi bolup ýurtdaşyna çykmana, öýüni, maşynyny, ähli zatlaryny satyp bir zadyny nämesi bar bolsa satyp bolsa ýurtdaşyna çykmana mejburluk çekýän halky bu durumdan halas etmek üçin ortağa çykan bir oglan. Janyny, başyny, malyny ortağa goýup. Ýöne gynansak da bir adam ortadan aýrylandan soňra biziň halkymyzyň şeýle bir erwet gelip ýeten derejesi bar. Bu da demoralizma gelýändir, ýani ahlaksyzlyga, özüne däl, hatda özüni halas etjek bolýan adamlar gorap bilmez ýalaky dereje gelendiginiň alamatydyr. Bu alamatlarym türkmeniň ýok bolup gitme alamatydyr. Gorkunçam bolsa bunu aýtmak zorunda. Bu ýagdaýa nädip geldik illeşler?
Kim getirdi bizi bu ýagdaýlara? Hani öň batyr, gaýdusuz, garadan gaýtmaz bir türkmeniň nesildik biz. Topragyny, maşgalasyny, ýurduny gorap bilýän, jan alyp jan beren bir gaýdusuz bir nesildik biz. Nesilleriň atalanmadyň nesilleridik. Bu nähilleki bolduk. Bugün omodoklap gören. Ýoluny tapsa topragyny taşlap, ýurduny taşlap, gaçyp gitmäge mejbur bolan, sesini çykarmakdan gaçyp gitmegi, başga gowy ülkelerde ýaşamagy seçjek, saýlajak bir adamlardan, bir toplumdan oluşan halka öwrülük. Bu gaty gynandyrjy ýurtdaşlar. Bu da biziň ýedek parçamyzyň ýokdugynyň bir suwutnamasydyr. Halkyň pikir edip bilme, düşünüp bilme, ätiýazynyň nämedigini bilmek derejesiniň akylynyň ýokdugynyň alamatydyr. Bu zatlar nireden öwredilýär bize? Beýnimize nädip bu derejede ýykadylar? Beýnimiz çagalar bagyndan, mekteplerden ýykadylar. Ine şu mektebimizdäki muallimler bardyr biziň, çagalar bagdaky bakçylarymyz. Biz öz ellerimiz bilen öz çagalarymyzy şolara tawşyrýarys we soňundan hem iýdämiz ok. Çagalarymyz nähille okuýar, nähilleki bilim berilýär, nähille terbiýe berilýär o taýda. Muallimler kimler? Şo muallimler atda men çagamyzy okutmana haky barmy aslynda? Bu zatlar hakynda da hiç birimiz soramaýarys, gyzyklanmaýarys. Türkmenler diýendir, ay men maşgalam alady diýen, çagalam alady diýen, çagamy goramak üçin bu zatlara goşuljak gel, siýasatyň daşynda gezjek. Yalan. Bu seniň kümsükligiňdir. Sen hiç açan çagaňy da gorap bilmersiň, maşgalaňy da gorap bilmersiň. Hatda öz janyňy da gorap bilmersiň. Bu görünüp duran hakykatdyr. Çünkü gorap bilmeýänler gaty kändir. Biziň habar kanallarymyzda çykýandyr bular ýalyky jogaplar. Halkyň öz-özüni gorap bilmeýändigini, öz maşgalasyny, çagasyny, öýüni, hiç bir zadyny gorap bilmeýändigi biziň habarlarymyzda suwutnamalar bilen bardyr, onu hesem habarlaryny ýygyderli takip edýänler bilýändirler. Bu durumda nädip çykmaly ýurtdaşlar? Biz ýok bolup gitmegiň işiginde duruz. Yani her birimiziň borjumuz bar bu taýda diňe. Keminäniň, ýa Saparaganyň, ýa Halmyrad aganyň, ýa-da ýene başga bir illeşlerimiziň borjy bar ýaly edip görýän bolmagyňyz mümkin. Sebäbi köp nemelerimizde, kommentariýalarda, zatlarda okuýarys. Hani erkek bolsaňyz geliň-de ýurduň içinde ýa-da şu neçeni näme iş etdiňiz diýen bolsaňyz etmeli ekeniňiz diýen ýaly gürrüňler bar-da. Sen şo ýurtda ýaşaňokmy, seniň öýüň ýokmy, maşgalaň ýokmy, sen näme iş etdiň? Sen erkek dälmi? Yani men muny siziň araňyzdan çykan birisi hökümine aýdýarym. Bu biziň jahilligimizdandyr ýurtdaşlar, bunu boýnumyza almagymyz gerekli erkek bolup. Her nähil agram bolsa, howplan bolsa, gorkulan bolsa, bizden soňky nesillerimiz üçin bir nesilin bu işin içine girip bu işi soňra çen alyp baryp täzeden bir halkyň ýurduny gurmasy gerekli. Ne muallimlerimiz var mekteplerde, Saparaga da bunu geçenki çykyşynda aýdyp geçipdi. Şol muallimler muallim bolmany hak etmeýär, muallimçylyklaryny öz radylyklary bilen taşlamaly. Biz bu şertlerde okudyp bilemiz okdy. Sebäbi mümkin däl seniň çagalary 6 ýaşynda okuwa barýan çagany strowy rejimde okudylýar. Ak köýnök, gara jalwar, gara kasum, gara köwüş. Soň arastaçylygyna da sereden bolýarlar. Seniň köçäň palçyk, sen çaganyň näme üçin arastaçylygyna seredýärsiň?
çağı hakında bilim bermek, nesil yetiştirmek hakında hiç bir programmaları yok bolan muallimlaryň bizim çağalarymyzy yetişdirmäne hiç bir haky ýokdur, hatda bu bir uly bir jenayetdir. Bunu her bir enata aýdyp bilmelidir. Her bir enata yerinde öz çağasyny mekdepde barlamalydyr we görmelidir. Şo muallimlara aýtmalydyr. Sen näme üçin men çağam bu şertde okudýarsyň? Bu klasyň depesinde muallimlaryň, okuwçylaryň üstünde näme üçin prezidentin suraty bar? Näme üçin onuň şygarlary bar, ýokarda ýazylyp duran? Bu zatlar ýaňy okuwa baran, ýaňy bir zady öwrenmek isleýän çağalara hökmanmy? Hemme zady düýbünden jenayetdir. Bunu da biz enatalar bolup aýtmamyz gerekdir. Çünki nesil yetişýär. Bu da çarhaýlap durýandyr. Jahil nesil, jahil yetişdirýändir. Bu da gitdigiçe de gelişýändir. Men bir kitapda okudum. Kitapda şu bir nems ýazyjy bar. Şonuň kitabynda bir halky nädip ýani ýok etmeli diýilende de fizik olarak beden taýdan ýok edilmeýändir. İnsanlyk tarapyndan ýok edilýändir. Adamyny insansyzlaşdyrylýandyr. Şuňa ýok etmek diýilýändir. Beden taýdan ýaşar ýörersiň. Ýöne insansyzlaşarsyň, ýani ahlaksyzlaşarsyň. Bunu nädip edýärler? İlki bilen şol toplumy aýakda tutýan bir zatlar bar. İlki başynda şonu püf noktasyny gözläp tapýarlar we onuň içerisini başga zatlar bilen doldurýarlar. Bizim däp desturlarymyz bizi aýakda tutandyr türkmen halkyny. Anançlarymyz, däp desturlarymyz, dogan garyndaş gatnaşyklarymyz bizi aýakda tutandyr ýöne. Bunu imperiýa gelýär we zaman boýunça uzak zamanlarda içini bulaşdyrýar. Ve şol bulaşdyrylan içi üýtgedilen billilige de şol halky alışdyrylýar. Ýani meselem çykan bir gurrunlar bardyr. İki özüň birine anam ýok. Atasözler dogrudan. Atasözler diýip inandyrdylar bizi. Tamda gulak bar. Dil bela diş gala. Dogana anam ýok. Diýen ýalak şular ýalaky bir giden sözler orta çykarandyrlar. Bu şol biziň bulaşdyrylan, içi üýtgedilen inançlarymyzdyr. Bu biziň ata-babalarymyzyň sözü däldir. Ve şolary inandyryp, oň sözüne de asuda asman, altyn asyr diýen ýalaky düşünjeleriň içine sokup adamlary öwrenşdirilýärler. Şoňa alışdyrýarlar. Biz de alışdyk şoňa hemmesini altyn asyrda ýaşap ýörüs. Häzir palçyk döwürde altyn asyrda ýaşaýarys. Kesek döwründe. Ve şol alışdyrylan ýagdaýda hasam beter kämilleşdirmek diýilýär. Istemanyň ynanjynda. Mawtum Mulyň şygary diýen ýyllar edip çykarýandyrlar, Ullokan heykelini dikýändirler. Mawtum Muly hakynda onuň dini goşgularyny ortaga sürüp çykarýandyrlar. Halky dine ýatyrmak üçin häzir hem görýänsiňiz, dine gaterwet ýatyrýandyrlar sizi. Ýene 5-10 ýyldan soňra edil Awganistan ýalak boljakdyr. Türkmenistan. Bu da meniň pikirlerim däl, öňgörülýän. Menden has köp bilýän, analizler bu edip bilýän adamlaryň pikirleridir. Dini ananca çökürüp adamlary sabret, şükret, aý go bolup gider-de. O hiç zat degmeseň hem Allahyň özü berjek bolsa berýär diýen ýalak anançlar bilen halky köşeşdirip saklaýarlar ýöne. O bolup giden ok adamlar öýüni, maşynyny satyp ýurtdaşyna gaçyp gidip barýarlar. Türkiýede 10 ýyl, 5 ýyl işläp öý salýarlar. Soňra deport bolup Türkmenistana gidýärler. İçerisinde bir ay ýaşap ýaşaman, öwrenşip bilmän.
nähilleki erbetdiğine göz yetirenden soňra şol 5 ýyl 10 ýylyň dowamyndaky salan jaýyny satyp täzedänden ýurtdaşyna çykjak bolup gören illeşleri bitkendir. Onlarça, belki de yüzlerçedir. İnterneti görüyorsunuz çıkandır jaý reklammalar ne diýendirler, şu jaý satlyk gene näme diýilip. Şol daşary ýurtlarda işläp pul gazanyp salan adamlaryň jaýlary şolar. Şolar satyp ýene de ýurtdaşyna çykjaklar. Gazanýan adamymyz näme? Pul gazanyp özümizi gowdurmuşda ýaşadyp bilersi pikir edýäris. Biz pul gazanyp çağalarymyzy okudyp bilersi ýaşaýarys. Ýöne bu zatlar ýalňyşdyr. Biziň daşky sirýadamyz, daşky gurşawymyz zaýa bolsa sen her näçe gowy ýaşaýyn diýseň de ýaşap bilmersiň. Sen ýene de şu toplumyň içerisinde toplum seni zaýalaýandyr. Bundan çykmagymyz üçin biziň biraz gelişmegimiz gerekli. Ýani gelişmeýän toplumlar zaman içerisinde ýok bolup gitýärler. Bu taryh ham bunu görkezendir. Bugünkü görülen zat däldir bu. Tarihte de şeýle bolandyr. Gelişmedik toplumlaryň näçesi yüzlerçesi ýok bolup gidendir. Türkmenler hem şeýle boljakdyr. Näme üçin ýok bolup gitmeli türkmenler? Çünki biziň ýer asty ummasyz baýlygymyz bar. O baýlygy almak üçin üstündäki topragyň üstündäki ýaşaýan adamlary insansızlaşdyrmalydyrlar. Ve biri bilen urşup görer ýaly etmelidir. Şu adam şeýledir. Biziň garşymyza hökümet urşýan däldir. Biz şu adine gurucu meclis çykdy orta halky halas etmek üçin. Ýurdy, watany halas etmek üçin şo kösenip horlanyp görün. Ýene täze nesil ýetişdirmek üçin, täze döwlet gurmak üçin. Yer suw reformasyny geçirip halka yer paýlap bermek üçin. Yerli yönetimi geçirmeklik üçin programmalar alyp barýandyr gurucu meclis. Gurucu meclisiň garşysyna şu wagt kimler çykýar? Türkmenler çykýar. Halk çykýar. Gurucu meclisiň garşysyna çykýanlar şol rejimden nemlenýän adamlardyr. Şol rejim bize bolýar diýen adamlardyr. Şol rejimden 5 manat gazanyp oturan adamlardyr. Gurucu meclis bu halky, bu ýurdu täzedänden külden galdyrmak isleýär. Ýöne bunu ýok etmek isleýärler. Bu da iň soňky parçasy, ýani türkmen halkynyň ýedek parçasy ýokdur bu gurucu meclisiň. Haçan çykar o da belli däl. Belki çykmazam, sebäbi ýurduň içini dolar assaladylar. 94-nji ýylda eýem ykdysadyetini çökerdüler. 2002-nji ýylda hukugyny, kanunyny, ähli içki siýasatyny doly ýok edip ele geçirdiler. Ýurduň içi tekillenli. 2019-njy ýylda ýurtdaşynda döredi. 2002-den ta 2019-a çenli döremedi bu hereket. 2019-da ýurtdaşynda döredi. Bu da bir saý sebäp bilen çykdy. Edil asfaltyň üstünden ýannak çykýaly käbir ýerlerde ýannak çykýandyr. Şolar ýalaky bolup 2019-njy ýylda ýurtdaşynda döredi. Şu kyn şertlerde halk hereketi. Ondan soňra Milli Halat Ediş Komiteti döredi. Gurucu meclisi gurdy. Gurucu meclis birgiden kararlar çykardy. Bu kararlar häzir işe girmez, dogry. Ýöne taýýar kararlardyr. Täze Türkmenistan gurulandan soňra işe girip başlajak kararlardyr. Täze Türkmenistany gurmagam ýene de halkyň paýyna düşýändir. Bu ýerde gurucu meclis siziň ýoluňyzy aýdynlatyp berýän bir örgütdür. Bir akyldyr, ýani halkyň bir aýdynlanan bir toplumydyr. Bu halk 94-nji ýylda özüniň aýdyn adamlaryny halky halas edip biljek, halkyň gelejeginiň şu günlere gelip ýetjekdigini 94-nji ýylda gören adamlar halas etmediler. Ýok boldular. 2002-nji ýyldaky hereket eden adamlar da şu günkü günüň boljakdygyny, başymyza geljekdigini gören adamlardy. Halk goramadylar, tersine daşlap öldürmelidiler.
ýok etdiler. 2019-da ýene döredik, bu adam 2024-nji ýyl. Iň öňde barýan akylly, düşünjeli pikirlerini aýdan ýigdimiz, aýdyň oglanymyz Keminäni, Merdany. Sessiz sedasız allılar, ses üýnem ýok, allygam ýok, goýdugam ýok. Ýene halkdan ses çykmady. Bu zatlary gorap bilmeseňiz ýurtdaşlar, bu iň soňky şansdyr. Öz halasgärlerini özüni aýdyňlatýan, gatlagy gorap bilmeýän halk ýok bolmagy hak edýändir. Biz işimize dowam ederiz, güýjümizin ýetdiginden. Ýöne bu işi siziň hem alyp barmaňyz gerekli. Ýeke bize däl. Çünkü 5 milyon tane adam var yurdun içinde. Bu 5 milyonun köpüsü şu atky rejimden nemlenip duran adamlardır. Mollumlar, polisiyalar, organ işgärleri. Ine şeýle bir soraw var. Bunu geçenki taparaga da berdi. Meňe min gaty elbet maňzyma oturan bir sorawdy. Türkmenistanda 3 filli mektep bar diýe. Alym berýär. Türkmeniň öz milli mektebi, Türkmen mektepleri, Rus mektepleri, Türkmen Türk mektebi, yani FETÖ'çülerin mektebi. Rus mektebi Türkmen mektebinden gowdur. Rus mektebinden de FETÖ'çülerin gowdur okuwy. Okudýan bilimi. Ve şol Rus mektebiniň hem de FETÖ'çülerin yetiştiren adamları Türkmen mektebindäki yetiştirilenlerin üstüne taýak döwýändirler. Bu gaty erbet bir zatdyr ýurtdaşlar. Siz sesiňizi çykarmagyna oturup bilersiňiz, ay ýok, ýuwaş goşulma diýip bilýändirler, ýakynyňyzdaklar, bize de diýerler. Çağama, maşgalama, öýüm var diýänsiňiz, dogry, biziň hem öýümimiz, maşgalamyz bar, bu da bir bahana däl. Ay men basarlar meni ýurda gitjek, passwordymy täzelejek ýene bir zat diýänsiňiz. Dogry, biziň hem iň soňunda barmaly ýerimiz ýurdumyz. Ay men bir 5 manat gazanaýyn, öýümi düzedeýin, maşina alaýyn, ýene näme deýin, gazanan pulum bilen çağamy başga bir ýerde okudyp bilerin diýänsiňiz. Hiç birisi işe yaramaz, çünkü ýaňa mysal getirip aýtdym, daşynda gazanç edip öý salan, maşina alan ýurtdaşlarymyz şol salan öýlerini, alan maşinalaryny satyp ýurtdaşyna çykmagyna arzu edýärler. Bir çyksamam gaýdyp geljek gel diýärler. Geler ýalaky, ýaşar ýalaky bir ýurt däl. Durşuna da dini tarafa yatırdılar Türkmenistanyň içini. Gününden hem şoňa yatırmana, dinleşdirmäne dowam edýärler diýe. Hatta şeýle bir sözüm çykartdyrlar. İkä bölüpdir halkyň içi. Bi namazlar diýip, namazlılar, bi namazlar diýilen bir sözüm barmış. Bi namazlar diýip, namaz okumayanları daşlaşdırýarlar. Gatnaşmaýarlar diýe, namaz okumaýanlaryň toýuna, aladalarına barmaýarlar diýe. Bu gaty bir aýylganç ýagdaýdyr ýurtdaşlar. Bunun soňu biziň Owganystanyň ýyzyna barmagymyzdyr. Bunam internetden araşdyryňda görüň, Owgan türkmenleri diýin, ýazyň. Eliňizde ýurtdaşyndaky oturan ýurtdaşlarymyz mümkinçilikleriniz bardyr. Ürdün türkleri diýip, türkmenleri diýip ýazyň, Irak türkmenleri diýip ýazyň, Suriýe türkmenleri diýip ýazyň, umumyň türkmenleri soraň daşar ýurtlardan. Ýagdaýlaryny açyk-açyk görkezýändirler. Ýurt elimizden gitmek üzere diýerler türkler, şolar ýaly. Ýok bolup gitmegiň işigine we bizem ýok bolup gitmezlik üçin göreş edýändir. Buňa da halkyň ählijesiniň gatylmasy gerekli. Ben şuňa çağırış etýän hemde mollumlara da ýene bir gerek. Menem öz adymdan çağırış edýärim. Siziň mektepde mollum bolmaly. Hiç ýyly hakyňyz ýokdur. Bu bir ul jenayetdir.
Çünkü siz şunkü nesilem, şu wagt sesini çıkarman, oturan nesilem siz yetişdirensiniz. Birini talap oturan nesilem siz yetişdirensiniz. Vatanını gorap bilmeyen gorkok nesilem siz yetişdirensiniz. Ählisi molumlaryň günäsdir. Şonuň üçin ekranlara çykyn. Aýdyn şertlerinizi bizim şeýle şertlerimiz bar. Biz şundan başga okudyp bilemiz ok. Bize şeýle buyruklar berýärler, şu şeýle diýip yetişdirýär çağalary diýin. Bu zatlar aýtmana borçlusyňyz halkyň öňünde, çünki gelecekki nesiller sizden sorajakdyrlar. Sizin bu zatlary etmediňiz üçin öz nesilleriniz şu halka eden yamanlygyňyz üçin öz agtyklaryňyz, nesilleriňiz yüzüňize urjakdyr. Bu da hakykatdyr. Çünki bu sözleri 94-nji ýylda aýdan adamlara ananmadyňyz. Olaryň aýdan zatlary bolupdy. 2000-nji ýylda aýdylan adamlara şeýle gelinjekdigini ananmadyňyz. Biperway garadyňyz, kümsüklüňizi etdiňiz. O da boldy. Şu wagt 2024-nji ýylda dine ortağa çykyp aýdyp oturan adamlar bar. Buna da ananma. Netijesini siz däl, belki de sizin nesilleriniz, çağalaryňyz, agtyklaryňyz kösenler. Çünki bu süreçden ýyrywiç bir nesil geçmeli. Şu zat bolmadan, şu gurucu meclis gurulmadan Türkmen halky ýa-da hiç bir halk halas bolup bilmeýär. Bu süreçden hemme nesiller geçmeli, ýyrywiç bir nesil etmeli. Soňam şeýle bir söz bar. Gelişmek, özüňi gelişdirmek isleýän bolsaň, elini çabuk tut diýär. Näçe uzalsaň, şonça da iş kynlaşar diýär. Şolar ýaly, bunu näçe uzaltdyňyz, şo iş kynlaşýandyr. 94-nji ýylda bu zatlar gaty yeňil çözülüp bolmaýan bir zatdy. Gaty ansatdy. Halk etmedi, yani iş eden adamlar öz işlerini etdiler ýöne halk beýleki tarapdan öz etmeli işini etmedi. Kynlaşdy. 2002-de de biraz maý bardy, o da ýene halk etmedi. Hata merwet kynlaşdy ýurtdaşlar. Şu wagt 2024. Bundan soňra nähileki kynlaşjakdygyny özüňiz gözüňize getiriň. Dine ýatyrýandyrlar ýurduň içine, bir dine ýatandan soňra aşagyndan çykyp bilmek hasam beter kynlar. Bu dine ýatyrmagam fetoçularyň işidir. Türkmenistanyň içiniň ähli kembesiniň organ işleriniň içerisinde sizin migrasiýalaryňyzda, aeroportda pasportlaryňyzy barlan bolup, ay bu sistemada görülen ok seni geçiremok diýip gören adamlaryňam %90'y fetoçudur. Şol Türkmen Türk'de yetişen adamlardır. O aeroportdan geçip bilmeýänlere Türkmen mektebine yetişen adamlarsınız. Sizin kelläňizde taýap döwüp görenler hem şolardyr. Ertir siz bu garşy görkezmeseňiz ertir bundan hem beter bolarsyňyz. Ha ýurtdaşlar, şulary aýtmak istedim. Başga da ýene de näme aýtmaly, bir zatlar aýtmalydym. Gurucu meclisi nädir? Sabata edýärler. Erwet görkezmek isleýändirler. Gurucu meclisi kiçi düşürmek isleýändirler. Ekranlarda görýänsiňiz, adyny tutmak islemeýärin ýigrenji adamlar gelip çykan ýerlerini gören wagtyň gaty ýigrenji bir ýerlerden gelip çykan bir gatlaklar. Gurucu meclisi, halkyň gurucu meclisini kiçi düşürmek isleýändirler. Bunun maksady näme? Türkmen halkynyň şu günlerde ýaşamagyny islemek bolup durýandyr. Şundan beter ýaşamagyny isleýändikleridir. Ýani gönüden göni biz Türkmen halkyna garşy gidýändir isleýändirler. Soňam o sözlerine de ay biz halkyň tarapyndan halky halas etjek bolýar diýip aýdýandyrlar sözlerinde de. Bu da
özlerini sizi öz birazajyk üns çekmek üçin edilýän bir zatdyr. Şeýlerak ýurtdaşlar, gelişmek, özüňizi gelişdirmek, nesilleriňizi, çağalaryňyzy halas etmek, ýeke bir saparagan, borcu däldir, saparagan, halbyra dagan ýa-da başgalaryň hiç birini sizi halas etmek borcu ýokdur, olar diňe watançylyk borcuny ýerine ýetirýändirler. Bu iş halkyň işidir. Halk bolup bunu etmelidir. Edersem aýdyňlygyň öňünde hiç bir zat durup bilýän däldir. Biz bularyň edýän işleriniň ählijesini açarys, ortağa çykarys güýjümiziň ýetdiginde. Halkymyzyň hem bu işlere goşandyny goşmagyny, desteklerini bermegini, desteklerini bermese-de ziyan bermezligini isleýäris. Sag bolun,